Bir sabat günü İsa buğdoyluň arasyndan geçip barýardy. Onuň şägirdleri buğdoy başlaryny ýolup, aýalaryna oýup iýerdiler. Fariseýleriň käbiri olardan, "Näme üçin sabat günü gadagan işe diýersiňiz?" diýip sorady. İsa olara, "Dawud bilen ýanyndakylar aç galanlaryna siz Dawudyň näme dendigini asla okamadyňyzmy? Ol Hudaýyň öýüne girip, hödür çöreklerini alyp iýdi. Ýanyndakylary hem berdi. Bu olar üçin gadaganny, diňe ruhanlara ruhsat berilenni" diýdi. İsa olara ýene-de, "İnsan ogly hatda sabat gününiň de hökümdarydyr" diýdi. Başa bir sabat günü İsa sinagoga barıp halka öwretmäge durdy. Ol ýerde sag eli şel açan bir adam bardy. Tövrat mugallimleri bilen fariseýler İsa'ny aýyplamakçy boldular. Sabat günü hassa şifa berermika diýip onu aňtadylar. İsa olaryň pikirlerini bilip, eli şel açan adama, "Yerinden tur da orta çık" diýdi. Ol hem yerinden turup ortada durdy. Onsoň İsa olardan, "Size bir sowalym bar. Kanun boýunça sabat günü ýagşylyk etmek dogrumy ýa-da ýamanlyk? Biriniň janyny halas etmek dogrumy ýa-da helak etmek?" diýip sorady. İsa töweregindäkileriň hemmesine göz gezdirip çykdy da ýanky adama, "Elini uzat" diýdi. Ol hem elini uzatdy welin eli dolu sagally. Olar bolsa gahar gadawa münüp, İsa'ny näme etmeligi barada öz aralaryna maslahatlaşmaga başladylar. Şol günlerde İsa doga okamak üçin dağa çykdy we bütün giýjäni Hudaýa doga okap geçirdi. Gün doganda şähertlerini ýanyna çağırdy. Olardan 12 sanysyny saýlap, olary resulluga belledi. Olar şulardyr: Simon, İsa ona Petrus lakamyny berdi. Onuň dogany Andreas, Jakub, Yohanna, Filip, Bartolomé, Matta, Thomas, Alfeýiň oğlu Jakub, watançy Simon, Yakuň oğlu Yahudiýa we İsa haýynlyk eden Judas Iskariot. İsa özüniň 12 şägirdi bilen dağdan aşağı düşüp bir tekiz ýerde durdy. Ol ýerde onuň başga da ençeme şähertleri üýşüp, tutuş Yahudiýadan, Ýerusalimden, Sur bilen Sidonyň kenar ýakalaryndan san sajaksız adamlar gelipdi. Olar İsa'ny dinlemäge we kesellerine şifa tapmaga gelipdiler. Arwah jynlardan ejir çekýänler de şifa tapýardylar. Ähli adamlar İsa el degirjek bolup durjaşýardy. Sebäbi ondan çykýan güýç olaryň hemmesine şifa berýärdi. Onsoň İsa şägirdlerine nazaryny dikip şeýle diýdi: "Ey gariplar, siz bagtlysyňyz. Çünki Hudaýyň şalygy sizinkidir. Ey şu wagt açlyk çekýänler, siz bagtlysyňyz. Çünki doýarsyňyz. Şinni aglaýanlar, siz bagtlysyňyz. Çünki şatlykdan gülersiňiz. İnsan ogly sebäpli adamlar sizi ýigrenip, aralaryndan kowan wagty, size sögüp, adyňyzy garalan wagty bagtlysyňyz. Şol gün şatlanyň, begençden bökçekläň, sebäbi göklerde aljak sylaňyz uludur. Olaryň ata-babalary da peýgamberlere şeýle daradylar. Emma vay halyňyza, ey baýlar, çünki siz eýýäm teselliňizi alansyňyz. Vay halyňyza, ey şu wagt doklar, çünki siz açlyk çekersiňiz. Vay halyňyza, ey şu wagt gülýänler, çünki siz ýas tutup ağlarsınız.
Ähli adamlar sizi tariplan mahaly vay halyňyza. Çünki ata-babaları da galp peýgamberlere şeýletdiler. Emma ey meni dinleýänler, size şeýle diýärin, düşmanlaryňyzy söýün, özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar üçin ýagşylyk dileň. Özüňizi ynjadýanlar üçin Hudaýa doga okan. Bir ýanağına urana, beýleki ýanağını da tut. Donuň alandan köýnöňi hem gaýgyrma. Sana dilek salana ber. Özüňden bir zat alandan ýzyna sorama. Adamlaryň özüňizi näme etmegini isleýän bolsaňyz, siz de olara şeýledin. Siz özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormat gazanýarsyňyz? Günäkärler de özlerini söýýänleri söýýärler ahyryň. Siz özüňize ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormat gazanýarsyňyz? Günäkärler de şeýle diýendirler. Ýzyny almak tamasy bilen qarz berýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormata münasipsiňiz? Günäkärler de dolu ýzyny almak niýeti bilen günäkärlere qarz berýändirler. Düşmanlaryňyzy söýün. Ýagşylyk edin. Ýzyny almasyz qarz berin. Şonda siziň sylaňyz uly bolup, beýik Hudaýyň ogullary bolarsyňyz. Sebäbi ol gadyr bilmezlere de, pislere de mähirlidir. Gökdäki ataňyzyň rehimli bolşy ýaly, siz de rehimli bolun. Başgalary ýadgarman. Şonda siz hem ýadgarylmarsyňyz. Hiç kimi günäkärlemän. Şonda size de günä ýönkölmez. Bagyşlaň. Siz de bagyşlanarsyňyz. Berin, size de berler. Hyryndyqyn doldurylyp, püröpür edilip, gujaňyzy dolup daşýan ölçek bilen doldurylyp berler. Haýsy ölçek bilen ölçeseňiz, size de şol ölçek bilen ölçeler. İsa olara bir tymsal hem aýdyp berdi. Kör köri ýidip bilermi? İkisi hem çukura gaçmazmy? Şagirt öz halipasyndan üstün däldir. Emma kämilleşen soň herkes öz halipasy ýaly bolar. Näme üçin sen doganyň gözündäki çöpü görýärsiň-de, öz gözündäki agacy saýgarmaýarsyň? Nädip sen öz gözündäki agacy görmän doganyňa, dogan, gel, gözündäki çöpü çykaraýyn diýjek. Ey iki ýüzli, ilki öz gözündäki agacy çykar. Şonda doganyň gözündäki çöpü çykarmak üçin oňa saýgararsyň. Oňa dagajyň erwet miwe bermeýşýäli. Erwet agaçda oňat miwe bermez. Agaç öz miwesinden tanalýandyr. Sebäbi ýannakdan incir, çalydanna üzüm ýyglayan däldir. Ýagşy adam ýüreginiň ýagşylyk hadynasyndan ýagşylyk çykarýandyr. Yaman adam ýüreginiň yamanlyk hadynasyndan yamanlyk çykarýandyr. İnsanyň dili ýüreginden joşanyny sözleýändir. Näme üçin maňa ýa Reb diýip de aýdanlarmy etmeýärsiňiz? Meniň ýanyma gelýän, sözlerimi eşidip, olary berja edýän adamyň kime meňdeýändigini size beýan edeýin. Ol öý salmak üçin ýeri çuň gazyp, onuň binýadyny gaýanyň üstünde tutan adama meňdeýär. Sil gelenne, derýa joşup bu öýe urulsa da, onu sarsyryp bilmez. Sebäbi ol berk salnypdy. Emma meniň sözlerimi eşidip de berja etmedik kişi topragyň üstünde binýasyz öý salan adam ýalydyr. Derýa joşup ol öýe uran badyna, öý ýykylar. Onuň dargaýşy da gorkunç bolar.